alıp sorun oğlum. Gel dedim iyi üstü koy. Olya. Olya, ne katırın o? Tamam. Baktım o gel. Bir gel. Ooo, yegenci ya. Ama dönür, tügönü bir yesin o. Ay, öyle alır. Ay, yapıyı çağırırsanlar. Olya. Olya, yegen. Kıtay yine, yenene bak, Ha, yeniden atağına bakacağız. Olya. Hadi sana var mı onunla? Ama şunu otur ne mi? Cuma verin lan o. Olya. Gelinin vazbini yar sözlesemi aydizim ay bindir sallanıp soğuk cennet min ülyen vay şol baryan yari mindir ay mindir Ögülü yâri mendir Oğlum! Bana da bir uçuk su vereydi. Dur, ne molli? Cınsın! Kimsin? Men Sehet Muratcan'ın enesi. Özün alıp kaytmadın mı beni toydun? Kaçın? Heli. Kaçın minni mi? Özün aytmadın mı eleyecek köyüne eternip? Nerede? Huşun men kıçıda yok eken. Akıl huşu alım giyeceğim yani. Men sen gözügünün ahirin. Tanımadın mı? Tanıdım. Ne aşağıtmalı efendim? Yuşak sıraydı o. Karabataydı diyen. Ne men masanı bilem ok vegirdin öde. Neme dursun? Yıkağaca geldik ha. Arada aşırağı yar gece maşinini geliyor kap yıkağacın yanına bir topur şaylı gelin ellerini uluylap yarlarına çağırtmışlar. Fır da onu! Sen koçları alıver. Ha? Hani getirmeyin kömek edeyim. Ben sana haltalar aldıydım ha. Ha buraya. Bu. Komşu selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Kurun mu? Şehirden gelen mi? Bileyen mi olsan neye mi soruyorsun? Ay benim bir işe var yanına. Oho, selamun aleyküm Nur Murat'a. Ve aleykümselam. İnin kurgun mu? Sağıman geliyorsun mu? Huda şükür, huda şükür. Nur Murat'a bana da iyi vermediler mi? Ha, burada da iyi verdiler o.
ölüň saçýaly. Ne şuna iyi verdiler sana mı? Ine, muğa parik diýen Nurmurat ağa, parik diýen muğa. Al taýyň içi yazdım. Gayrat edin, iyi verin diýip. Ene, gürüldüriş ýerdiýär. Gürüldüriş. Bolupdur. İşini tapdın. Bir yetmeýän adyň şu. Ölüň saçy bolsa, tüýüz maksadyňy ýetipdiň sene. Neme Nurmurat ağa. Ödüňi bilýän men medeniyet öýünde gyýrylykla oýnaýar. Ay, bir ben var eken o. Okutlayan, boluyla. Neme Nurmurat ağa, nemele soňky döwür oýun oýýar goly. Solmazdan görnen oklu. Ne munuka girin oklu. Barma. Solması geç ver taknağını. Hayır. Ol olmadı. Ağzım berekene bol. Ağzım. Kurban at. Selamünaleyküm. Ahmet at. Selamünaleyküm Nurmurat ağa. Aleykümselam. Sen neden at. At kurban. Meret at. Senem at. Zırma o terafak bol. Karam etme. Kakacan geldin mi? Oturuyorum. Hava kaka. Tamam geldin mi kaka? Ha, şu tayin mi? Tayinler bari ver. Benim eğer şunu dinleyip bariyan. Kovmi. Hava. Hava. Öy, Bolmasa öýlen geleýin. şeyde. Kagın. Bor Nurmurat ağa. Balarey. Hoş tutsak pişik yağlı boluşup. Mannağay. Hep gerektir. Tamaşa gerektir bunu. Ay, savcılığım yediyen yerler, ana. Hoşnaklı. Yığmaya göre kakası. Boyu gelsinler. Versinler o haber. Selamünaleyküm Nurmurat ağa. Salam Nurmurat ağa. Aleykümselam. Korkunmasana. Şükür Hudaýa. Nurmurat ağa bir däwir ýaşy net bilen gelenler. O nämeň niýeti? Ýitewellek geldik. Haýsa odan? Gaýra kowadan, Kimlerden barsyňyz? meýet garalardan. Mätigirlikler mi? Perme bolup işten kogulan. Qaraýagdan gelen keltejik adamdyr, gözlerem ýaşyl mı näme? Gözlere gök konmalı. Deşnekli. Menne size berel gyýdy ýok. Sizin o gyýdy ýanyňyz çağın tek. 20 ýaşaşan soň bir çağa bolarmy? Vay, 20 yaşında 3 tane çağam vardı. Ay hava da. Bolbiler. İşem bolbiler. Beşem bolbiler. On kam bolbiler. Menne gırrıga berel ýalgydy ýok. Ýitiňiz daşyň özden. Hani? Gopun şerden. Gelen ýygyň bir ýel çalman gawra berin. Kendirligi bular awar aýtçylaryndan hem yeter eken. Nurmurat. Aýu kakasy. İşin var mı? Bak, bol. Oraya sağ olun. Sağ olun. Köşök. Gulluğu gutordun mu? Owa tam gullugam gutorduk. Nirede gulluk etdi? Hadaryň oýuny gulluk etdim atam. Hadaryň oýuny bolsa deňiz serkeçi tolýanda. Ýok atam, biz gurýer goşuny gulluk etdik. Bolu bilýär. Sagman gulluğu gutoruk gelen ortaňyz bolýar.
Tağamanı ördünmü? Hudaýa şükür. Ağam nire barýan? Näme? Maralyň Batyr bilen bile barýany görüpdirler. Olaň toý täheden bilenipdir. Sen hiç saat kaybetme. Ulluk deftine geçer. Sen bana garaşardın. Men sana garaşarım. Hökman garaşarım. Borcu gün. Soňky köýneklerinde. Bu gelişi. Renklerim bu. Owadan eken. Hawa. İkisinem täze tikindim. Ağamın son kalpleri köynekleri de. Ýakaly. Toyda her gün yerine yer. Aha Edi, bu sen mi? Tağaman geldin mi? Gözün aydın. Tamamladın mı kulluğu? Edi, mende bir täzelik var. Ağam bilen maral basıp toy diye. Sene toyun üstüne geleydin. Toyu çağırır. Sen onun şayadı var. Toyçuluk bir kovu var. Boranı men bitti. Maral, bağıtlı bol. Salamu alaikum. Wa alaikum. Oğul, inni näme etsen pessemin bar? Bilmedim kaka. O vağı değmesem, enemlere vararın. Atama kömek ederin. Babamları da varacak. Bu şeýleme oğlum. Bırak deyincalar. Onu men häzir iýerçek zatlanma. Ay şuna oňardın oğul. Gitti garılara kömek et. Näme şäherden ýadadynmy? Yokla. Şehirde ne adam yok. Yönü o vaat bırak deyince alacak. Bolya tawola. Oho. Ay oğlan ayrıl, eşe urkör. Men köpreylik geldim. Eýemem yarın geçtim. İýdim öwrümliýän, men beşegini edip düşündireýin, karşynda duranam bir eşek diýip. Sen eşek däle, sen adama. Ine men saklandım mı? Senem sakla da eşemi. Men eşem öýe gaýsyn çalyp gitdi. Taklap bolanok. Iň olmana ýükünü agdarar. Sen eşeňi sakla, gıymıllatma. Ha men ozu otun aşağından geçerim. Bolýam gürleşdik gerek. Yok, dur diýen, ürkür, suwa ýykarsyň. Akylly sıran olma. Iýdim öwrleýde jan oğlan. Jan fedina jana ýakmanyndyr onu. Elbet däl, boljak.
Yer bolýar da. Deň bilen deň bolmaý. Şo söýdüň üçin ýol berýär. Tentek pankelli. Bu şekerli suyu nerede görüp seni? Dur ağay. Kimden tek o derejeye yeterden ýerräkdir. Yalancı. Tentek. Pankelli. Men oýetdim. Meni qark bolanot Men oýetdim ýa, hani köşeş. Yalancı diýdi. Hani köşeşde ne bollet? Men oýnetdim ho. Qark bolýanmyrdy. Toba. Bu kaljaňyly Gurban agaň akdy künüşmi? Maskara. Atama näme diýermi? Hana Akçadayda da gördümni. Görünü näme Akçadayda? Salam malik Akçadayda. Ol bütün ova boşlap çıkar. Öňünden çykana habar berer wagt. Men atama näme diýdimken? Ýöre de bir ýalty hayran ýetenim. Batmyrak bir ova ýetelä bir. Beýlek. Dur bakalım maskara deýin şun ova var. Oho, daýdamjan gelýär. Hojaşsan, gurgunmy? Şükür. Akçadayda ne yaptın ay muny? Bir ýyl bäri damak etdiň ha. Şolu Allah börsün. Ulu ýyl gyýdyn çykar bilmänýär. Sen bolsa ýegenine ýekiji gyý tap bilen o. Özüm daş etsek bolýyn, daýhan mirleşiň işi bilen ertiden tä agşama seni şu maşinne telket görmeli. Bilýäňmi men kimi öwürýän? Ormadaň solmojany süýýän. Olmadı. Toba. Onu bir söylemek kimi söyleýän. Oňa sağçylyga barsaň at öllüre tüpen bile. On saňam pesiýal. Yo, Akçadayda men diňe solmoj süýýän. Ana, kümüşem gelýär. Olam sen ağaň oğullan suga düşmeşe goýnap ber. Men gidip atasyna bir aýdaýyn. Onu edidim gullukdan gelipdir o. Gyýdym. Gelliňmi? Gel naharaňy. Duydum. Akıllıca oldu mu? Asarmadan olacak ki. Bu çeşmeden gayrı yarı yerden su alma. Hakla yolun var aley, ey su geledir. Tuğleme. Ey Huday, muğu bu dolluğunu. El hepus Allah'dan yaradıp bilip duray. Tuğleme. Berekallah. Duran zıvır perivatta. Vah. Gelin ağdı elirlay. Adi sen ağdılar bilmiyorum. İman içmem. Sol hillap. Döndürlün yağlı bol oturmalla. Vay ooo. Duruşu bilen ne kereşme. Hay senin yürüyüşün. Duruşu. On gıydege. Oturuşu. 100 gıydege.
Yılgırışı mün mıydı dege. Tağışı 10 mıydı dege. Vah. Asgarışı dağı milyard kıydı dege. Kimin asgarışı? Sen yine satılaz ediyorsun mu? Toplayacağım. Adını dönün. Gerçekten. Senin ağını buraya versin. Toti. Şaşıklı oynatma. Morat. Aklını alem Toti. Ödüm çıkardı. Toti. Trakay. Toti. Çıkın dur diyen ben sana. Toti. Gerekçen. Kömek edin. Yeter varın komşular. Ha? Kömek gerek oldu etmeli var. Ay, her ayarın orası yalgınlığın yakısı deyiptirler. Ay böyle ya da. Yani maskaladırmasına koşulup vermem kovlat derler. Tenleme dur çık da. Ay yok men gidibilecek kan. Çık da çık. Yok men bir ruhat gidibilecek kan. Yemçin durun çıksana. Yok lay. Mayta. Yenen bağlardan geldi mi? Yok sen tek gelen ok. Ay onunla mena gidibilecek kan. Eyvallah. Mana hovuldan çıkarmadan ne fark? Nemçin? Ödün bilyen ol bağlancan barıp yatan. Sen namartlap kâli ver ona. Kakası? Kakası yen. Be. Nire var yan işin taşla ve? Uy keyvani. Kömek soruyalara. Be. Kömek sorayan olsa alga vermeli mi? Men kömek soran olsa ma geleymezdin. On sonum kömek sorayan olsa bir bolgusuzluk edendir ol. Bak keyvani. Nur Murat men dostum ha. Men kömek etmesem namartlık budur ha. Abigen jağan yeke taşlak gitmek namartlık diyemeysem. He? Oo, doğraydı. Katı doğraydı. Şulovada bir nuttu galı düdölmen. Galanlarının hemmet düdöllü. Bak keyvani. O men kulluk dostum ha. Hani giyiren palçına. Palçıga bulamakam. Sana diyen. Neye düşünmedik tren olyan mı? He. İşlever. Anenni bollu. Hay. Totim. Totucan. Kahar kadaptır. Ben bir kitapta kaptım. Vay. Ha, ne mi? Dur. Kıymıllama. Gördün Marian. Evet, Mara. Edeyim. Yine de dağıtın yetişe gördüm durun. Kadırım bilgin ha. Hayra. Hayra. Sofi. Edeyim. Asırda men neredeyin? Toti. Totulcan, dilim görüyorum, duyman kalıp durun. Magnit var ya, olsa heleyin. Ona nayman o Totulcan, vah, onun günah yok. Günah men ne? Men günahkar. Ona ne yapayım? Men günahkar, günah yoktum da. Totulcan, göpalıyım. Gayet ben so taraf veretmen. Ona nay, antişen. Yok, yalan. Totulcan, yengnak iner. Ne diyeyim, seyvallı mahrimetini. Yarın mı? Toyudan mı? Ha? Ananama. Yalan. Toti diyen! Kaparat bana behret! Ey hüek! Toti! Bir günler mi diyor? Bir hedayda hav! Oha! İlkinci giyeceğimi yadında mı? Ağaran iptik! Toti koşuş! Vay, kimin yaray?
atı. Bekedaydı aynı. Yalvarıyorum. Nira yok kulka. Dilvela di şala dittirler notti. Görüledi. Sagar görüledi. Kehvani. Kehvani. Näme? Näme oldu? Sagar görüledi. Näme? Yan sagarın görüleydi. Ay koysan ay kakası. Mozgundan tapyan ay. Sığıran bir gürler mi? Sınım gözüm bilen gördüm. Kulağım bilen eşittim. Yürü. Görködeyin. Yürü. Kakası. Notti, näme adam tatya. Tova. Adam bakır ölmese her zat görçek. Vah veleceğim. Ot gerek olsa da, su gerek olsa da, çekinme dedik aydayğının. Bu mu? Oy veleceğim. Gördün mü Kehvani? Nandın mı? Ay, doğrudurlar. Akıllıcadırlar. Ya. Karam etmek bolanok, çılıktan geçmek bolanok, oyun vakti çörek yemek bolanok, suam içmek bolanok. Size de kaytalavaydan. Karam etmek bolanok, çılığı basmak bolanok, çılıktan çıkmagan bolanok, giyirmeyen bolanok. Kurban, zın! Ahmet, zın! Çağır, zın! Nereden zın? Dayan, zın! Arslancan bağlam. Arslancan. Mallara su ver bağlam Arslan. Arslana. Ayu Arslan. Arslan sen neden çağırıyor? Bilyen. Arslancan bağlam. Mallara su ver közgün bolyamy. Men olova sana gelinlik gözlemene baryan. Bomy? Bana gelinlik deyip özünü eğer gözlep yörlay. Olova da täze bilgis çıkıptır diye men şoňa baryp çykgaýdaýyn bolyamy. Kim? Men toy çaklygyny ýetiripdim de. Edi duydum ki. Salam. Öýde kim var? Öýde jem kakam var. Gel öýe giriber. Yok. Edi duydum. Edi de öýde yok. İnnedi sana näme gerek? Toy seferdiňe mä billenipdir. Owa, ola şeýle. Ýöne eri bilen gürleşäjekdim. Edi öýde yok. Ine toy çaklygyny ýetirdim. Eriden ötünç sorajakdym. Günäň Hudaý geçtin maral. Edi de sen gowy berýärdi. O men günäm geçerimkä.
Näme de bolsa toýdan göräjekdim de. Maral. Qaraş. Ine ştalıdan taparsın. Dinge teň üçin hep sulaňama derdi başyndan aldyk ýalygy. Vay, kümüş. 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 Nerede sen ağayım, kümüş? Yok, yok. Yok. Gıylar arma. Var. Ödürem arma. Kim gerekti? Kümüş gerekti. Kümüş yok mu aranında? Apu gıylar olanak mı? Men olamak mı? Vay, men bolanak mı? Men näme kümüşçe yok mu? Men gülýala gıyda ahyryn. Tidem tuğulema gülýaly ýöne ma kümüş gerekti. Kümüş yok deyip aydyllar taňa aýoğlan. Kümüş yok. Kümüş tala, kandursana. Sen näme üçin menden gaçýa? Yok, men senden kaçamam. Yok, sen gaçýa. Yok, men kaçamam. Ýanky gıylaň içinde sen bardyň ýere. Yok, men o gıylaň aratma yok. Bardyň ha. Yok, men yokdum. Bardyň ýöne sen gillendin. Kaçar gelip kolma. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Çepayak. Çari, gönceğiri. 1, 2, 1, 2. Çepayak. Gönceğiri. Durun. Birader gözleyin. Bağır kene. Çolun. Döwlet. Näme? Bärik gel. Aydı ver. Şu haty solmaz eltip bersene. Yoga unutdagy el tüpöňi ýygyňdan gowulýar, çysta da gulaňdan çekýärler. Sen näme tüwetdinmi? Yok. Ýöne işiň agyrdygyny aýtýanna. Haty eltsen maşyn sürdüýün bolýarmy? Bolýar. Getir. Bolýar, men gitdim. Bikim. Ine gayrat edip şunu edide berersiňiz-de. Borgydım. Ana edi janyň ödem geldi. Edi. Maral, sen?
Sen meni bağışlandın he. Yayın tegem öykölep ýörüm. Men sen öňümde özüm günäli uýan. Ökünýän seňem boljak. Gaty görýär zat ýok. Onsoňam durmuşsa her kim öz deňini saýlaýarmyş. Senem öz deňini tapansyň da. Geň alaýmaly. Sen gözlerinde şu an ilkinjige de hakykaty görýär. Öňüňe seretdim ka. Eger sen isleseň edip, men bolmasam. Ýok Maral. Adam bir gedek ýalňyş biler. İkinji gedek ýalňyşmasa gowy. Sen häzir ýene de ýalňyşak bolýar. Men edip keregim hujuny ýitirdim. Maral, sen ýygyňy ters aljak bolýar. Beýtme. Inni bar ýalňyşma. Edip. Maral, seni gözläp durandyrlar. Gija galma dolon. Fil seňirkden agdy. Tuvaley, pırlanıp it gäli. Gelýär gözleri ýok gäli. Gelýär baskylap ýol uruna barzady. Urup ýokup gelýär ol bezzady. Köp pırlanıp. Solmaz. Ne saat getirdim. Belki şonu uçun. Getir ver. Döwlet. Urup ýokup gelmesi. Gelýär tuvaley. Tiýde ondan sowle. Bugün annadır o. Kaka, çöklen öýden ýadandyr. O näme üçin? Kaka bunu anna. Olanda näme? Barın, ýenelgi bolup öýde ýatyň. Barın. Kime diýen? Nurmurat, bu gelen sağçıları iyidine qaytarıp durmada. Ahirki iyidini birini durmuşa çıkarmalı bolursun ha. Ýene başladyňmy? Garap barýan gyýdyň ýok. Hany owada gyýdyňa manasip kimma? Aýt da. Hey adam mami. Näme adam men? Bar bir meňleş. Haytını görmeden uşak oğuy. Tentep, tüntep. Birinin onfiye sanok. Birinin onfiye sanok. İyi varlısı yok. Ba! Kim? Vay! Karlcanlar! Kim? Karlcan! Näme? Karlcanlar! Vay! Obamyzyň medeniýetini ýöredip beren oglan näme? Hawa, özüm obamyzyň ýaşlary bilen oýun goýup beren ýigit de. Hemme aýlanım soň taşynna. Gülýän ýigit, näme dikenmisin? O, bary tordukmy? Hey. O da eşek şaptyp beren tentekdämi? Hey, seneme toty diýýän. Bar. Gyýdyň ýanyna bar diýsiň al. Kakasy, menem şu üýde ýanynda öýüm assy. Tur. Kep köpeltme. Ne diýdi? O men
Sen kumşuweleýärmi? Ow. Ýör men bil. Gorkady. Gel. Gel. Olar oýnajak toýy berdiler. Öýler ortamda daýdalar. Düşüp dikin tikýärler. Olardan üstünden ulyp ýörler. Munfa kumuş atdymy? Sen hem şundan kömek edýär. Sebäbi seni gowýar. Ýöne senden utanýar. Hemem korkýar. Hem şunu Ejmaýtda şäher oğlanlar ýalançy bolýar. Olar oban sagdagylaryny alyp gaçyp gidýärler diýe. Geçen ýyl belli, rahatly, tepdiwege çyga. Sen gyýyn ala gaçyp gitdi. Men kumuşa, onuň beýle däller. Gitse-de özü bilen alyp gitdi diýär. Heýle gerek? Oğul, ýöne şey diýdim näme diýär? Otursa arry hele ýala kop. Hemme de goşulyp bersin, köp bersen tuzgararsın diýär. Bar öýlerini ama tutany. Kim? Kumuşy kim var ete? Men onu tutup näde? Sen oğlan bir azajyk ere süýdünden doýmandyrak ulalara reňdeýär. Tuttum onda onsoň. Bu oğlany çagaýar bol. Tutup nädiler? Seni gowany. Aşgabatda gitjekdi. Ananna da. Bardan men ýalan çykaýsam näme? Hemen gözlemese. O taşak ağaç çuğdanya bolup durmadı. Yok, sen Allah oğlan meňden o. Onu näden? Sen gözleň durun. Bardan aýsam näme? Adamçylyk bilip bolmaz. Sen Allah'san. Menem saçymı sıyırdıp mektepde ýalyksız gezerýär. Menem güler adım güne ýatyp Ýerimden galma. Kumuş. Sen kim? Men edi, atağa aqtygy, paňam ogly. Golaýma gelme. Ýoksam keserim bilen sana diýen aýoğun. He, näme damagym çalajakdyňmy? Golaýma gelme diýen. Ýoksam gyýgyraryn. Geçer men taňa zat diýmä, men ýöne bilen gürleşdim. Kumuş ayak çeksene. Duraysana. Näme? Men seni gürleşäjekdim. Gürleşe adam günni gürleşer. Geceň içinde ýolunda garantky ýar bolup sömürüp durma. Kumuş. Kumuş. Ýekiji sorama jogap berseň, gaýta ýolunda garantky bolmaýdy. Bol, basmyrak ber soram. Ýoksam akçadaýda ýal bir göräýmesin. Eti öýdäkler diýip bersem näme diýersiň? Bilmedim. Sen bilmesen kim bilsen? Ejim, kakam. Şoň üçin soraýanlar. Onu erti enemle tamy. Bilmedim. Kumuş. Akdan aradan bir zat diýdi. Yıldızlar nur olup yere yağıp dur. Ay aydın geceler, geceler. Aşıklar arzudan çemen boğup dur. Şu aylı geceler, geceler, akşamlar, aylı geceler, geceler.
Zinan kalbi kimin açılan güller Hanı şol biğne çağılıp yıllar İnni aladalı geçip dur günler Şu aylı geceler Akşamlar aylı geceler Oğlum, bar kalkan çağırıp gel. Akşamlar aylı geceler Çöş, dur ağır. Artlan can bağlam. Nerede sen? Han sen? Artlana, Oy, Artlan can beyleden gel yani kene. Bar bağlam eşeği yatağına danayıp çıkkay. Vay, Artlan can. Menne sana goğu gelinligem taptım. Oğlu Nesip bolsa ullokan toy ederiz. İki gözün $4 bağlam. Vay ey. Çay pay davur demledi mi kabir? Ay demlenirle. Vay. Ay yok. Tüpün almasam olacak ki. Vay. Sen sana dur vakali. Beni buraya dişime etheret. Hayt. Solmaz yiyen. Solmaz. Yolum düştü. Geldim senin kapıyına. Yar oyun ol deydim. Sen uyanmadın. İt kuş aheyledi kılan var mı? Yatanlar oyunlu. Sen uyanmadın.
Gece karanqydyr gözlerim görmez, kıyalım keç bolly pikirim görmez, yaxşydan yamandan yarım ses vermez. Ulağın ker bolly, yar oyanmady. Milleci, yankı nira gitti? Şeylep gitti. Şeyle mi? Ağzı var. Tamam. Yine düştün Arif! Hayır! Dur diyorum! Dur! Dikme! Dilmir! Dur toğlu! Ne zıplardın? Kelle depme! Hey namart! Depme! Nadan! Ayın senden koy vermeyin! Tati! Yetevari! Ayağıma bir daha da oldu! Çek katarak! Komşular yetevari! Komşular yetevari! Ne mollay? Tut. Eğilik mi hadi? Eğilikli. Hani çek hani. Çek. Çocuk bak. Eyvanlı yana. Komşulara yeni başladılar. Öldürün şunu. İçiver çayını. Tati, verdi mi? Men. Hani yürü evdelim kırıp. Evdelim. Anton. Kakın eline doğrudan sapaydım ay. Tasalıptay. Solmaz. Ne mi? Ayağımdan bir deyişledi ulen. Kopardı ödeyen. Solmaz. Ne mi? İştat. Benim salarak deypeydim ödeyen. Ana, Nurumradan öyle marekem. Gel balam. Şula bol aytta. Salam alik Nurumradan. Wa aleykümselam. Akşa kurgun mu? Şükür Hudaya. Sağamanı ördünüz mü? Kurgunsuluk duran otmasın. Kurgun. Şu gün irden Arslancan bilgi jalk gittim. Oğlum neme deydi. Ovada thilan yan yaşılın yanına varıp oğlum kulağının düğüne bir yelmet deydi. On sağam şu kara horadın damağın çalır deydi. İşi cevellik tabi. Aksa, çerker yemşiklere ya takağalara var aytana. Görüyorsun men işli. Bütün gecede men yatmadım. Katı yağdı. Çerker yemşiklere var sandım bir yok deyip duruyoruz. Yok o Nurumradağı yönü ovada bir thilan yan adama çalır deydi de. Son üçün yelim de menim. Ondan ne çayıl var bir komşu olup yaşap görünsün. Bilyen sen bidin ne hil yaşap görünmez. Şarslan bolunda da ne hil begendik senin bir begene durdun gelinde bir işli gelemizde beytmellerle bir Nurumradağı beydip du. Getir horadını. Olaydı ödeyen. Koydun! At bidat! Adamlar! Koydun! Tamam! Arslan bağlam! Arslan dur! Akşam! Sakla oğlunu! Vay kömevedin! Yeter var ya! Adamlar! Kömevedin! Tutun Arslan! Komşular kömevedin abi! Ayu komşular degen cağa! Çerkez ağa kömevedin! Kömevedin! Gelin abi Arslan cağa! Kömevedin ha adamlar! Arslan cağa! Saklan bu koyduklarını! Kömevedin niye? Adamlar! Komşular! Ay yeter var ya! Vay Arslan cağa! Arslan! Taşman geçin! Taşman geçin! Nereden geldi? Horadının marvasını cüysenim! Hay! Dur bak. Dur diğer erkek bol. Tutun beni!
Saklan onu. Yaşa sen bir kala. Kayo. Mira o Arslan Can. Aha gitti. Arslan Can balam dura. Vay Arslan Can'a. Tuğrama. Ağzına büyük atı kovuptur. Koymaydın. Aha dağdı ben yatın. Başlık sağ. Medeniyet koymaydın ha. Ali abi beni. Yatın. Adamlar. Dur. Bu ne mi medeniyet? He? Dur o var. Hani var var. Dur hani. Var. Hocaş. Hey saklanın. Kodular. Han dur diyen dur. Adam bakırlaymadı. Nereden koracak akın? Durgan düşün şöyle hani. Hem oldu. Ayağını. Ecem'in önüne vardık kolu. Kulak çekmemi gelmek koyuyordu. Ya şula adamdır da. Urdu da. Hoca sen düşündür Yok şu hani, ağır beyle koydan bak başa düşün olmadı. şöyle. Oğlan içine gelişti de deyip görmek. Senin urlu kan oğluna. Şuna yok mu ya şula atları den. Vay. Komşu ne mi olay? Ay aksa geldi. Orada elinde tuttu. Yanına vurduydu. Benim vurdum. Ne vurmayın mı? Om değer tuttu. Kovalap başladı. Hey uliyle mağfiret doğu beni. Bilene hemen Düşüncem olma. Tanrı el karını konuşayım. Berekellah. Ay böyle. Yetişedin o. Ulu kömek ettin. Bir denem Haydar. Kömek ettin. Ey Arslan. Hani bir erkel hani? Ol 24'lük asar alıp berdene. Havu Arslan meyik. Ne mi keyfin yok hav? Ayyan Murat Kerim oğlu. Aşıklarım çıtıp arkadaştılay. Şoň için keyfim yok. Ola bolmandır. Arslan, sen nemzi çağılırlı aşı oynap gördün ay? Hiç kime aitmarsın gerek sana aysın. Ecem, doğadat da kıyalay. Sana gözlenmesin deyip. Düşnüklü, min maşina. Bas senin atım tormuz basarsın. Aha. Basey! Bassam. Ayır ayağını. Ayırdım. Artancan dur. Han dolanı. Nire var ya beden. Ayağın dostum var. Hoca şu hatı solmadı eltip bersen maşini öğretecek deydiler. Onun ne mi bir yap var ya. Ay bütüre ayağınlar. Dur. Dur Arslancan. Eğer bir yeğen oldun, hatta ağır söyler ya da olmalı. Düşem ağır söyler. Yo yengilecek. Dur Arslancan. Berde söyü aradı Arslancan. Söyü, düşünen mi söyü? Dağları daştırıp çekebilmedi bu dördü. Dağlar. Men obamadyň medeniyet öýüne täze oýun goýan şaýly gelinmeyip. Arada kakan gördüm. Başka hiçbir solmada verecek diýsem, bolma diýip. Gaýrym? Kaka? Elindäki näme? Eýsat. Alın. Alın! Solmaz. Yürüyelim. Öz sevgimi. Yürü. Kime diyorum? Solmaz. Men sana inen ýaşyl bäri öz sevgimi aýdyp bilmän ýörün. Men seni ýaşaýa bilen bok, akşam köne degirmanyň ýanyna gel. Şonda men hemmesini düşündürerim. Tati! Sen nerede? Hevani! Seni tüy. Göz yetirdim burada. Kıyınçılık yok. İzillik var dünya. Solmadım. Solmaz can.
Gele düştün näme? Yo, geldin deydi mi? Nuttu kaka. 3-4 saatten artık oturup abinmenmen. Dağdanım hova var. Dağıt marka düşürürdün de. Bolya. Ertir. O bana adamlar bilen gelip arçanam alıp seni ınjıtman düşüyor. Yok Nurmurad ağa. Meni ovan adamlara nanyanlanırın. Men dine sana nanyanırın. Arçına düğünden nanyanmam. O ne beyle? Men canım dine sana nanyan. Takıl okuma. Şunu yalqın pırdatta güç toplu. Men bir kitapta okaptım eden. Nurmurad ağa. Dağıt marka düşürürdün de. Eşeceğimi vilayette mihmanlar gen ben Nurmurad ağa. Men onu karşılamanı bana arçını karşıla deydin. Eğer men karşıla bilmesem kimi de matkara olurdu. Ovan avrayı kimine de gerektir Nurmurad ağa. Kimin matkara olacağı belli. Mert bol. Ertir eselli hiç atmalı diyor. Nurmurad ağa. Mene korkudun yana. Korkmasana Honcoş. Kakam biri yandın her yahtira. Ay, näme diýsen ama solmaz. Kakan şu töwrekler diýär bolupdy. Aha, ile düşdün garak. Oy. Ýere girenýär. Sakna bar. Atma kaka. Arýar bir sana. Kaka sen biziň bagtymyzda gowulmaň dereňine biziň söýgüýmiz ölerjek bolýarmy kaka. Kaka. Goýuny şu söýgü bilen bize bilerek döleli kaka. Söýýäniňim. Şuzy wetdiňmi? Görýäňem o bolup durşuny. Fayla peşeriňem şumy? Oy, kaka. Maňa şada bolýar. Qydım. Çekil aptala! Kaka, eger hoňa bir zat bolaýsa, maňa şundan soň ýaşamak ýokdur. Ha? Näme? Vah, qydım. Ekläp, saklap. Gözüm görücü alı görüp. Berekella Nurmurad ağa. Berekella. Nurmurad ağa. Tuğle baka oynadınız. Katığı oynadınız. Mukamı tarafı 20 adıma düştü. Kaka bilir kıydının arasında bolyan tartkınlı vakalar. Nurmurad ağa. Ne deyip orada. Ben onu saklanıştırarım. Söz veriyor. Nurmurad ağa. En sonunda göreceğin ha şu da. Ene tan gognu oğlu gıyda. Oğul gıydan gognu daha ulandısı. Yakıcı gıydım. Beni ne ullura sallın sen. İyileri suva ettin atan. Acayip yer getirdik. Ben onu yerti taklaştırarım. Nurmurad ağa. Ne codaydı ha? Alo. Alo, Gökhan oğlum. Bu men ejen eşitýän mi? Howa eşitýän eje, näme eýgilik mi? Howa eýgilik oğlum. Gılıç dostun mana. Şoň gyýdy kümüşi oğlun halapdyr. Näme? Gatyra gaýtsana eje, eşitilen ok. Ertir atam bilen gidip söz aýdyň diýe. O kümüşe Güner Tanrı'nın sen atam bile inemi iyi vererin niptir. Eşitýän mi Gopaýjan? Ece, oň aly bolsa ertir ýerden jaňa daýmaly keniňizde. Menem ýary ýa jaňa seňiz näme mollukka diýipdirin? Kakyň ertir ýerden gelýär saňa. Kümüş diýdin, rahat diýdin Ece, o näme kümüş ay?
Vaye, o Kurban ağan aktığı, sen kıyametlik dostun kılcınlıydı. Adı kümüs anlarsan kümüs. Bor ece bor. Oňaladan etmäň. Hökman alyp berin. Näme? Maňa da alyp ber. Maňa da alyp ber. Erti gelip bilýärmi? Ýok ece, ertir men bara bilmen ýygnagym bar. Ýön ýerden doýduguradan şo barar. Ýygnagym ma? Gelip biljekkä diýýärmi? Alverik. Alo. Yığnaňam bilemok beýlekiňem. Ertir ýerden öýde bol. Indi näme otyrsyň? Ýör gidelle. Olonqa düşnükli, ýary ije sen nire? Uy, gudaçylyga gitjek, toy tutjak. Oglumy ýerjek. Sen otursaň oturuber. Bir separam ýok diýip bilen ok başlyňa. Mine onna owa gitdim, oturuber. Hoş. Ýör gyýdym. Son sapar şo sen bile görüşün. Soňa gabat gelişmediňim de. Arada bir öýe gelip gitipdir, onda da men öýde ýok eken. Şeýlemi? Ha. Oly bilýär, tuwelemi? Be, men oýkuda geldim ha. Ne taýby. Ýaşulara moňlar. Tuwelemi bir ýyl urmak. Tamam. Yok. Bizim mektepde hökman gelir, şeyli değil mi? Näme boldy? Hiç adam bolanok kim? Bolýaly. Düşünşen bolsaňyz. Hali men geldim. O towden bolaýmasy? Agy. O näme oty? Bugünem bir ot bolmy? Şeyli de? Şuny öýde turdaým elekeninde. Edi bile kümüşü men tanıştırdım. Ağlamasana. Yine yalan söylep başladyň da. Anansaňyz inanmasaňyz inanmaň, men tanıştırdım. Men olmadyk bolsam, şuň toýam bolmazdy. Aýdýanyň çyn bolsa, al onu. Uç! Al uç! Ana gitti! Solmaz. Değer kulak at. Mene ayını qaraşıp halis ýadadım. Enem atam size sağçılığı berjek. Yok. Entek howluk malla. Öňüm kakamyň göwnüne degdiga. Onsoň mene kakam indi bardadı aýtjak, beýdip berjek gel. O näme aýtmaksydyň? Ama men Salam alik Nurmurad ağa. Nurmurad ağa dur dinlesen. Şo gulagyň düýüne çalansaň balam düzelli. Bilgi ýene Nurmurad ağa ýanyna bar diýdi. Beýle gulagyň düýüne de kaksyn diýdi. Ýöne bu gerek ak horaz alyp bar diýdi. Akça! Ýok toradyň bilen arsalyňy. Başyma bir bela boldy ha sen. Akça! Hoglan çykdy men saňa. Arsalyňa mekit. Horadyňa mekit, jüjene mekit. Goňşy kömek et. Akça taýda. Aýtsana şu wagtynda aýtda. He, Nurmurad ağa, ana Gurban ağalarla at ağalar guda bolupdyrlar. Senem gyýdyň beýdip saklap ýörme, bu nä bar? Aýdýanyň näme akça? Fauşulga adım ibermeseler. Ha etmeseler. Hocaş näme ýerden ýeke çykkanmy? Ibersin na howasarlaryny. Eşitdiňmi hocaş? Bar iber ejen dagyny. Bar. Akça. Akşamlyk aýlana aýtyldylar. Hocaş! Goňşy, tursana o. Hocaş! Ho Nurmurad ağa. Akit eletinden ogluny. Gümüt. Bolýa.
Fagamanlar, hoş. Kumuş. Boğulma olmasa yanından geçsem, bir zat bolayacak yani. Guğunuğa hiç zat getir oturma. Arkayın gidiver. Men sana karaşarım. Bolya Kumuş. Men geler. Bozulcan, yok alayım. Kayıtma şu taraf öğretmen. Önüne, antişen. Senin ağını buraya dövüyorsun. Şaşıklı oynatma. Aklını aydın, Fatih. Fatih. Amin ozu otun aşağından geçer. Bolyan gürleştiklerim. Argaz. Ne? İşrat. Kakın ertiriyerden gelli ya sana. Yaşasın Murgala! Kurban aramakta Kumuş mu gayık? Kömek sorayan olsa alga vermeli mi?